Әттіргүл пәри. Өткен заманда bir cüp ağaç-сыңыл yaşagan iken. Ular bir-biriga köýünüp gün keçirdiken. Sыңlısı sahip Jamal, ağaçsy nahayt sät körümsiz iken. Ağaçsy özüniň sätlikidin bekme azaplandyken. Sыңlysymı daim ağaçsynyň gymyny ýep köňülniň hiç aramy ýok iken. U ağaçsydan ýoşurunça tarap-tarapga gatarap berip, sətni çyraýlyk kıldygan hisletlik şipalyk doryny sürüşdi kılıdiken. Günlerning biride sыңlysy 1000 çaqyrym ýiraklykdaky bir ättirgüllik bagda sətni çyraýlyk kıldygan bir pärining barlygyny ukypdy-da, därhal bagny izlep ýolga çykypdy. Ättirgüllik bagga bargyça onu tartmagan jabir japasy kalmapdy. Hiç hala kalmaganda ahir bu bagny tepipdi. O päriге özüniň bu ýerge keliş maksadyny aýtypdy. Päri onunğa, özüňniň qyny bilen ak ättirgülni boýap, ağaçaňyň bişiga qadysaň, ağaçaň şu haman bir saýyp Jamalga aýlandy. Birak sen sät körümsiz bir kızga aýlansan, depdi. Bu çağda kılç kelenmesden özüniň ıssyk qyny bilen ak ättirgülni boýap qızıl ättirgülge aýlandyryp, ilip öýge gaýtyp kepdi. O, sät bolup kalganlykymny ağaçam körüp azaplanmasyn dep, ýaglyky bilen ýüzüni itibilip, qızıl ättirgülni ağaçsynyň bişiga qadapdy. Ağaçsy işik aldydaky bulak boýuga berip, suwga garagan iken, özüniň haqiqatan saýyp Jamal kızga aýlanganlygyny görüpdi. Şu çağda bir meýin şamal kelip, sыңlysynyň ýüzüdeki ýaglykny gaýryp ötüpdi. Ağaçsy qarsa, sыңlysy tehimi güzelleşip ketgen iken. Bu çağda ättirgül päri peýda bolup, onunğa, "Men seni sınap bekiş üçin şundak diýen edim" dep